Assalamu aleykum qadırmende halayık. Kançadan kança jagdaýy jedetin, tepsi temir üzütün jigitlerdiň kariyera golap, jumus golap, üýlenüde keşiktirip jürgendiginiň kuwäsi bolup jatyrmyz. Bilip goýuňyz, bul nerse Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellemniň joluna gaýşy. Sebebi Paýgambarymyz sallallahu aleyhi we sellem "Wa jastar kawmy, sizlerden kimde-kimniň üýlenüge şamasy jetse üýlensin" degen. Agaýyndar, üýlenüde keşikdirmeňiz. Ey äpke garyndaşym, turmuska şogudy keşikdirmeňiz. Muna dünýede üýlenip, üýlü bolup arkyly gana jiregiňiz tynçdalady. Karera men, baýlyk ben, kölük üýjay men jirek tynçdalmaýdy. Al ahiretde ülken sawapka kenelisiz. Allah amandyk bersin.